Men şun keçecek çıkışım vaqt barada. Vaqt näme? Vaqt aslında nädip kesiplendir. Biz wagtyň nämedigine pasarlaryň, giýje ünlüýüň, ýyllaryň, aýlaryň, günleriň ýa-da sagadyň, minutyň ýa sekundyň üstü bilen düşünjek bolýar. Asly etine wagt hiç haçan gaýtalanmaýan ýa-da saklap bolmaýan iň uly tizlikdir. Wagty ölçäp bolmaýar, emma adamlar wagty ölçemek üçin pasarlary, ýyllary, nomerlary, aýlary, hepdeleri we sagatlary oýlap tapdy. Ýöne şonda da wagtyň nämedigine senide sende dol düşünüp bilen oklar. Emma wagt şol bir wagtyň önünde de biziň durmuşymyzyň iň uly we iň esasy oýunçysydyr. Biziň düşünmeýändigimize garamazdan. Wagt biziň iň uly dostumyz we düşmanymyzdyr. Şu makalamyň dowamyna häzir nämçin iň uly dostumyzyny we nämçin iň uly düşmanymyzyny aýdyp bermekçi. Biz belli bir wagtda dowulýas we ölýäs. Emma biziň dowlanmazdan ölýän çak aralykdaky wagty ölçäp görsäk, wagt bize köp şans beripdir we biz ony dogry ulanyp bilip dersmi diýen soraw berip gördüňizmi özüňize? Eger ýok bolsa, inni pikir edip görüň. Biziň şonu düzedip bilýäsmi? Ýa-da borla şu edek şeýle ýaşaýyn, inni gezek öz diýişim ýaly ýaşam diýip bilýäsmi? Bilmeýäs. Çünki biz bir gezek dünýä inýäs. Onda näme etmeli? Wagty önemli ulanmaly. Nädip diýen soraw ýüze çykýar. Wagty ýa-da dolap ýa-da saklap bolmasa-da, onu dogry ulanyp bolýar. Mysal üçin, belli bir wagtyň dowamyna dil öwrenip bolýar. Meselem bir ýylla bir dil öwrenip bolýar. Egerde günne 2 sagat öwrensek şol dili, bir ýylla bir kitap ýazyp bolýar. Eger her gün 3-4 sagat sarf etsek şoňa, bir ýylla 700 sahypaly kitapdan her gün 14 sahypany okusaň, bir ýarym sagatyň içinde 50 günne bir kitap, bir ýylla 7 kitap özüňde gerek kitaplar okap, mozgumyzy, ýani beýnimizi imitlendir bilýäs ekenik. Emma her günne bir sagat effektivni zaryat geçsek, maş geçsek, ýani türkmençe jan saglygymyzy, organizmimizi sagdyn saklap bilýäs ekenik. Eger her gün etmeli işlerimizi dinamik düzüp, ýani günnelik düzüp raspисание edinsek, wagtymyzy rejeli ulanyp bilýäs. Emma günne bir sagat täzelikler görsek, daşdewrumyzda nämeler bolýanyndan habarly bolýar. Bolýar da men şu wagt bärde giýiňlerin gurrunly etýän. Biziň watandaşlarymyzda kitap okar, kitap ýazar, dil öwrenir ýa-da dynjalyşa gider ýaly mümkinçilikler ýa-da özüniň daş keşine timar bermek ýa maşklar etmek ýaly biziň watandaşlar da wagt barmy näme? Biziň watandaşlar eklenç diýip ertirden akşama çenli sütün süýnüp ýat ýurtlarda çagasyny öýünden aýralypda gulçylyk etýär. Biziň watandaşlar öz dogran sobstwyny çagasyna terbiýe bermäge wagty ýok. Çagalary ýetişdirip öýle işekle bolup toýuny tutsalar, toýuna barmaga wagty ýok. Bu wagt ýaşlyň hödürni görüp ösen ýurtlarda okumaga ýaşlaryň wagty ýok. Orta ýaşdan geçenleriň awtyklaryny söýüp, awtyklaryny daş töwregine ýüşürip bagyryna basyp oturmaga wagty ýok. Olar söýüp gowanmaga wagty ýok. Erkekleriň aýallaryna, çagasyna wagty ýok. Aýallaryň erlerine we çaga terbiýesine wagty ýok. Bilim aljak diýip çykan ýaşlaryň bilim almaga wagty ýok. Bu nädip beýle boldy? Wagt nire gitdi? Näme üçin ösen ýurtlaryň ýaşaýjylary çagasyna da, maşgalasyna da, dynjalyşyna da, öý işine de, maşynyna da, okumaga da wagty bar. Bizde näme üçin ýok diýen soragyň jogabyny eýýäm hemmämizem bilip başlansaňyz. Çünki bizi türkmenleri şu ýola gönükdirlenler, biz garşylyk görkezip görüşmedik. Biz özümde gulçylyk ýolyny saýlap aldyk. Egerde biz bu datlary göz
göz yumman garşylyk görkezip bilen bolsak, dogry hereket eden bolsak, golçulugy dälle çağa terbiýesini saýlap alardyk. Indi näme boldy netijede? Ýetlinjek ýaşly çağalar öz başyna ösdi. Terbiýanyň iň mätäç wagty. Goýulyp gaýdylan çağalar enataty ýetişdi. Hiç zada wagt tapman gadan çekýän enatalar garrap barýar. Maşgalalar dağıdy. Kellesi tramval çağalar ýetişdirdik. Wagty ýatdan çykaranma sebäpli. Şu zatlaryň ählisi wagty ýatdan çykaran lama sebäpli bolup geçdi. Görýäňizmi, wagty nähili ulansaňyz wagt şok ýyly netije berýär. Türkmenistanda diňe un, çörek, şeker, ýağ, ýadam un, şeker, ýağ ýok däl. Türkmenistanda enata ýok, Türkmenistanda çağa ýok, bilimli nesil ýok, maşgala ýok, kadr ýok. Iň märkisi öňkü akyp duran suw ýok. Bu zatlaryň barçanyň sebäpkäri bizler. Ýagny olamy bilimi, terbiýany däl, gulçulugy, sowatsuzlygy saýlap alanlardyr. Ýöne interim giýişdäl, eger şu geçen ýalňyş wagtymyz bize sapak bolmadyk bolsa, şeýle dowam etse, ýakyn wagtda Türkmenistan diýen ýurdam ýok bolmak howpy bardyr. Edil maşgalaň dargaýşy, derýalaň guraýşy ýok bolşy ýaly. Türkmenistan hem ýok boljakdyr. Siziň öňüňizde iki ýol bar. Birinjisi, öňkü jahilligiň dowamy. İkincisi, ýalňyş geçen wagtymyzda sapak alyp, täze Türkmenistany gurmak. Elbette dogry ýollan gitmek kynlar, emma bu daşyndan şeýle görünýändir. Aslynda dogry ýollan gitmek hasan satdyr. Özüňiz deňişdirip görüňňe, biziň bipar geçiren wagtymyzy dogry ädiljek ädimler bilen. Şu ýerde wagt bize nähili köp zatlar görkezdi. Emma biz şonu görüp inni dogry hereket etsek, onuň netijesini wagt görkezjekdir. Biziň erkimizi, aklymyzy, wagtymyzy ilmizden alanlar size ýüzlenýän. Siz biziň üstümizde eksperiment geçiren bolsaňyz, inni biz hem size wagt tapyp, siziň üstüňizde gat köp adamlar işlejekdir, bilip boýun. Onam size ýene-de şol wagt görkezjekdir. Mähriban watandaşlarymyz, şu taýda sizden etçe kaçdym. Gelin çağalarımda eýe çykalyň. Ýaşlar sizden etçe kaçdym. Gelin watanmyda eýe çykalyň. Muny etmek üçin biziň Milli Halas Ediş Komitetimiz eline açyk aýdyň bir programmasy bar. Biziň programmalarymyzda kadrlaşmaga çağırýar. Gelin bilelikde bipar ýitirilen wagtyň özüni dolaly. İlaty jahillikden çykarmaga goşandyny goşup biljek her bir türkmen watandaşyny bize agda bolup öz bilgilerini watandaşlar bilen paýlaşmaga çağırýar. Ýurdumyzda hazynamda eýe çykalyň. Guramaçylykly jenaýatçy topary maliýeleşdirme besedeliň gazarlan gymmatly wagtymyzy täze Türkmenistan gurmaga sarp edeliň. Netijesi yurttaşynlaky mitingler, protestlara dällanyp wagtymyzy täze Türkmenistany gurmaga sarp etmeli. Miting protestler Türkmenistanyň içinde uly edilmeliler. Wagty gelen wagty. Häzirlikçe ýitiren wagtymyzyň öwüni dolmak üçin täze Türkmenistany gurmagymyz wajypdyr. Biziň täze Türkmenistanymyzda ýaşaýyş büyük göteri ütgejekdir. Jahillik ýetip adalet geljekdir. Bilim alym geljekdir. Korrupsiýa ýatyrylyp, hakyky kadrlar saýlanjakdyr. Adamlara köp iş ýerleri döredilip, gulçuluk ýitjekdir. Türmeler boşadyljakdyr. Telekeçilere ýol açyljakdyr we çağalary döwletiň iň uly baýlygy hasaplanjakdyr. Şu watany halas etmek meselesine elini gursagyna goýup
Vatan üçün, namus üçün, soňuna çenli görüşjek, özüni türkmen duýan her bir watandaş bilgi kömegini, el kömegini, dil kömegini, eger de täze Türkmenistan gurulsun diýen bolsa, hökman etmelidir. Bu biziň bipark ýitirilen wagtymyzyň öwrüni dolmakdyr, düzeltmekdir we her birimiziň öňümizdäki borjumyzdyr. Men şu çıkışımın üstülen yeniden bir daha da çek bolýan has köp haçan gyssanýan watandaşlarymyza birinciden bir döwleti alyp täzeden urjak bolsaň oňa wagt gerek. Şu döwlet gurmak meselesini pikirden çigit ekdiňiz, şo çigitden bir ýaşajak neme çykýada. Şoňa ulartjak bolsaň, şo bagy ulartjak, şoňa suwun bermeli, ýedegini nemesini etmeli. Biz şu täze Türkmenistanyň ýanky çigidini ekdik, olam göwür başlady. Endi watandaşlar öňkü ýitiren bipark ýitiren wagtymyzyň öwrüni dolmak üçin şu watanyň aladatyny etmek, suwuny nemesini bermek, ösdürmek, ýetişdirmek biziň öz elimizdäki zatdyr. Şu temadan kimin näkili goşşak nemesi var bolsa aýtjak zady var bolsa. Merdan elini allar ya kimine söz senin. Men demedäýin ildeşlerimize. Pikirlenýänçe 30 ýylda türkmeniň ýitiren zady baýlyklaryndan beter şu wagtymy kän diýense 30 ýylda näçe Türkmenistan ösüp bilerdi. Ýa-ni bilbil o wagt temaň hakynda gaty gowy neme yerlikli oldu da. Yine ýönekeý bir zat da biz şu çaýhanadaky wagty dogry ulanmak üçin elin galdyrmaly, nowatyňy garaşmaly we ortalamada 3 minut wagt berilýär. O 3 minutdan köpräk ulanýas ýöne bu zat näme üçin? Wagty tygşetli ulanmak üçin. Wagty tygşetli ulansaň düzgün tertiben bileliginde gelýär. Ene biz Türkmenistanda wagty tygşetli ulanyp bilmedik sebäbi öňümüzi görüp bilmedik. Nesil bizden soňky nesiliň geljegini görüp bilmedik. O nesilleriň ömrüniň zaýa boljagyny görüp bilmedik. Wagtymyzy harjadyk. 30 ýyl geçdi gitdi. Türkmenistanyň baýlyklary hem gitdi. Niýerdäki ýok gelmişekleriň elinde. O niýerden belli däl bir adam, iki adam onça baýlyklary iýip bilmäne mümkinçiligi ýok. Diýmek o zaýa edildi o zatlaryň hemmesi. Hem biziň wagtymyz hem zaýa edildi. Sapara gurrun berdi şu Pribaltika döwletler 30 ýylyň içinde ine Ýewropanyň iň garybyndan o tiz wagtda da iň baýlarynyň hataryna goşuljak o ýurtlardan boldu diýädi. 300 hem. Her haýsynyň aýratyn bir nemesi bar ýöne. Ösüp bildiler 30 ýylyň içinde ýöne sapara gurrun berýär şu ýyllary. Biz ütke diýädik diýädi. Tiňe şu taýda etmeli zat topragy o halka vermek diýmekdi. Ildeşlerimizin köpüsi entegem düşünýän ok topragy halka vermek diýmek manysy. Düýünden başga bir zatdyr o toprak ekinçilik ýene bir zat aklyna gelýändir. Ýöne topragyň gowa hakyky eýesine berilmegi. Bunun arkasında filosofik nemesi ýatýandyr. O bir jemgyýetiň dowamlylygynyň filosofiýasydyr topragy bermek. Sen şu toprağın eýesi bolmasaň, her gelen hakimiyet senin üstünde hakim bolar. Şonun ýaly bir neme var. Ýöne näme boldy? Şu taýda ýene talap bolmady, ol bahana, bu bahana. Bahanalar kändir ýöne netije
gelen wagtda bahanalar kabul edilmeýär onu bilýäs hemmämizem. Gitti. 30 yıl gitti. 2 nesil gitti. Doğru değil mi? Bizim ömrümüz yandı. Bizim en atalarımızın ömrü yandı. Bunun ýaly ise bizden soňkularymyň ömrü yanjak. Olam görünüp dur. O kemikler şu taýda ýene bir zat ýadymdan çykmak. Ýanky şu ösen ýurtlar diýäsem, şu ösen ýurtlar diýilse, diňe biziň milletimiz şeýle düşünýärde baýlygy känmika diýe şu ýurtlar. Baýlygy känem bolsa, ine biz ösmedik ýurtda şonu nemetmeli. Näkilaýdan ösen ýurtlar diýäs, näme üçin diýäs şolar halky gowam ýaşaýar, dogry näme üçin gow ýaşaýar, üýtgeş baýlygy ýok, bizinkiden artık adam yok, bizden has garip yurtlar, ne bizden has gow ýaşaýar. Tebäl şolar geljek üçin özüniň gymmatly wagtyny dogry ulanyp geljek üçin programmalary bar da öňünde wagtyny bipark geçirmeýänler üçin şu adamlar ýanky yurtlar ösüp gitdi, adamlar össe, yurtlar össe, adamlaryň düşünjesi össe. Ýani şu düşünjeni nemetmek üçin hem köp neme sarf edilmeli, wagty dogry ulanmaly. Dogry pikir edip bilmeli adamlar. Şuna ösen ýurt bolup bilýärse. Özüne erk bolmak kyn. Ýöne özüne erk bolan ine adamlar, jemgyýetler netijesi. Ýewropa ýanky bilbil aýdyşyň ýaly Ýewropada ýeriň aşagyndan çykýan o diňe iksan neme bar meniň bilýänim, olam hemme ýurtlarynda ýok, kömür bilen demir. Kömür şu wagt ulanışdan galdy. Kömür o gaz çykan wagtda kömür döwrü gutardy, tamamlandy da. Demir var, o demirin hem çykan ýeri kände dünýäde. O diýmek Ýewropanyň baýlygy o ýeriň aşagyndan çykýan zat däl ekeni, o adamlaryň kellesiniň içindäki düşünjeleri ekeni. Biz ýene şu zatlary biz görüp bilýäs, ýöne bunu jemgyýet hem görmeli we kabul etmeli bu zaty. Şu zatlar kabul etmese, täze Türkmenistan gurmak, ýani gurandan soň onu ýöretmek, içinde ýaşamak kyn bolar. Hakykatdan neme bolar ýöne gurmaly başga çäremiz ýok. Gurwam soňlaryna dogry gelberdik biz. Gelberdik o ýakyn wagtda ullakan hereketlere başlarız. Nesip bolsa. İldeşler sizin düşünjäňiz, pikiriňiz näme sizden? Balaly. Da iň bärkisi neme de bar da. Türkiýe geldik, işleýär şu wagt. Köp adam Türkiýede. İşlenýär. 10 ýyl hatda näçe 2006-njy ýyldan bäri gelenler bilýärdi, ondan amaňar bardyr belki. 2006-njy ýyldan bäri gelip gitmän işleýänler bilýär. Ya 15 ýyl diýeli. 15 ýyldan bäri bu adam 15 ýyl ömrüni bir ýitirdi. Dinde garrady ol adam, işe ýaranyok. Türkmenistana barsa ne pensiýa alyp bilýär, ne de adam şekilli öýü bardyr, o an bilip bolanok. Hiç sady ýok, ýani sosial howpsuzlugy ýok bu adamlaryň. O ýitirilen wagt var bu taýda, 15 ýyl adamyň ömrü. 15 ýyllyk. Şöyle var, ýanky ýitirilen wagt kemine. Okuwa mana bir hili wapşe güýji ýok, hiç wapşe tersine okudylýar okuwlara, ýöne. Adamlarla gürleşen içi bilen. Şu bir soragy aýtýan ya bir da aýtýan, şon 4 ýaşa gaýtalamalylar, ne bilem oksize bolýarmy diýme. Men näçe türkmen görýän bolsam, şolaryň hemmesinde de bolýar da, ýanymda da başga da türkmenler bar. Şolara meýle gürleşýär. Iňarky elementar nomer ýazmalýar, ýene bir zat özümde de şeýle bolýar. Şonu näçe diýdiň diýe gaýtalap aýtjan, sizi adam işläp duran wagtyda bir-biriňi eşdip dursun. Şo baran oksa beýniň ýanky passiv, şo nemäni nähili beýniňi arasynda neme durmalylar. Perezagrosk no imitlenler durmaly. O
ya beynin nemeler yankı düşün bilen okşa bir gedekten bolmasa başka dille urlan o ene dilinde Türkmen dille urlap aydı otuyorsun belli nomber aydı otuyorsun ya yine var ben şoňa düşünen oklar 5-6 gedek gaýtalamaly şo ine wagtyň eden zatda şol okulmadı kitaphana baryan kitaphanada adam yok öňler aýdyp berýän en atalanmady kitaphana geldik kitap okuyadık diye de hazır kitaphana yana bir duran desga onun içine girip okuyacak neme yok okusalar ama şu elzamina zaten nemetecek olsa da sonra barıp nemetgeler bolmasa öz bekveti için dine bir vaktlayın çada şu elzamina geçme için şu da pornostu öğrenme için derlenin Hokman o meselede derli boy kitaplarım okuyup bilinler başka zatlar var dedi. Olam yok ne barıp misal için bir gowaryan kitaplan bağ olsa şolar alıp okuyacak yenecek deyip hiç kim gıdıklanan okşa var ede yok şolar. Yani beynimiz beden vakt bir park geçirelme için beynimizin işlemesi neme prinyat edip neme Türkmençesi neme oluyorsun? Kabul etmesi. Kabul etmesi o beynin kabul etmesi bozulan. Sırada bir gedek aydanda kabul eden o. Näme mi? Ha, dip şey dip düşünmän durýarlar. Şolam şo bir park ýitirilen içili özsünde işlenmedi üçin halkyň nemesinde bol durmaka diýeni. No, şu ýanrak aýtdyň da wagt. Geçýär soňa bu izne gaýtaryp bolmaýan diýen bir neme de, bir waka da wagtyň özü. Hemme zadyňam ýöne wagty bar. Erwet tarapy şo. Hemme zadyňam wagty bar. Oku. Ten şon nähil ular soň şo hilizat netije rezultat berýär. Taňa şo hil netije berýär. Sen golan soň go netije berýär. Erwet ulan soň erwet netijen erwet ulan hakykam enne şoňa düşdük. Mawa. Yine bir zat var. Şak diýip aýtsa var şoňa näme kesgitleýiji ädim wagt bolar. Hawa. Yine ýeňişe söz bermäke ýene bir zat aýdaýyn aklyma gelendi. Biz 30 ýyl ýitirdik diýip aýdýasda ol 30 ýyl bir neme erwet o wagtyň erwet wagt diýmeýin. 2 sezona bölsek ne Türkmenistany 100 ýyldan ibaret. Biri 70 ýyl, biri 30 ýyl bolsa, ýene soňky 30 ýylyň hasabyny sorap bolar. İzne gaýtaryp alyp bolmasa da hasabyny sorap bilýän. Ýani ondan öňki 70 ýylyň hasabyny kim bermeli? O taýda da 70 ýyl ýitirildi. Şon ýaly neme bar, ýani bu zatlara soramaly. Stalin'e soramaly, Lenin'e soramaly bu zatlara. Mena aýdyp boldum. Ýeňişde senden köp sowal kemine dogurdaklar aýtdyň. Hakykatdanam. Ýeňişde senden Bilil, bu temamynyň wagt hakynda hemmemiň bilmeli adymyz. Esasen şu wagt biz işläp dört ýurduň daşynda ýöne hiç illi wagtymyzy tyşytdym ýa tas dogrusyna hilledip gedilýär adamlar bir ol hepde geçmäne meselen aýlyk ýa şu ýagdaýyny almanda owlugulya ýa-da bolmasa bir wagt diýilen zat aslynda hasaplanmaýar. Bularda adamlar şoňa aňlamaz yetmän ýaşaýasmy nähillikmi o nähillik hasaplanýar diňe şo aýlyk berilýän wagtyny etsenli bir aýlyk alýan inlik aýlyk diýeni şoň wagty ýetsedi gysganylyp geçilýär ýöne awraýtýan şo biz her wagtymyzy özümizçe bir gündelik ýöredip ýa bir gün tertibini ýa-da şuň sagat näse sen işlemeli ýa şon sowatda inzalmaly ýa tawa komaly täzelikler görmeli hasaplap da bilersi ýöne bizim şu wagtky häzirki jemgyýetimiziň şertleri, ýagdaýlary şoňa hiç bir neme berenok, mümkinçilik berenok. Sebäbi halkymyza şeýle bir ýagdaýa getiripdirler adamlary wagtyny hasaplamaga illeri ýetmeýän ýary bir hili diňe şo gazany bilseler bolýar hemmekşiň gözünü
gadan jetmek. O da yeten ok hatta. Gadan yan dağıtlamı da yeten ok. Şo derece ertdiler ýanky şo aňyny ösürüp bilmedi ýalyny taliplanma da hatta okap bilen oklar taliplanma da dogrusu işlemeli bolýarlar, mejburi işlemeli bolýarlar. Bizden elmeden wagtymyzy aldylar doğru. Alırdık diýsek hasgo bolýar ha o aldylar da. Şonu aýtjakdym. Gowtema. Doğru ne okudik gelince okulyan yok dine iş en olaylar akik şu inne kaya çıkyan yine plan çağdan tam son kaya çıkyan ne vapşe en ataları angardan plurodan adam bar kesiyalar bar yakpiyalar o ne edip yaşamalı geleceğini yaşlan geleceğini krediyen hiç ilneme yok da devletim yok, hakiki devlete bir vakt yok, yani şun bilmen gelipdir. Olamayan ki vaktimada iştadıma tanımanmız için neştayda görüyen ödün yallar, maşgalası bilen dincalmağı ihtiyarlar, vaktine iş edip, vaktine geliyarlar, vaktine yatıp duruyor. Hemme de bolup bör, bizden hemçin bolon okşu. Öz maşgalasına yatıp durup öz maşgalasına demedi işe gitmeli vakti var, dincalmalı vakti var, onu hükman gittiyalar, daşar yurtlara gidip dincalıp geliyalar, yenettiyalar. Bizde yok şoda. Ol dincalmak anırda dur, ne hili çağasından ayrada, çağasından terbiye vermeye deneme yok. Bizde yine gen orcak olyasa, şu TikTok'larda da hatta yankı. Nemeler her hil adamlar çıkya ya Instagram'da da hatta bulon kelles nirde kadik gen orcak olyas gen ormeller olur. Olur şu eder ödüm ne hilaydan padrostuk yaşından taşlanıp gidilse o padrostuk yaşam geçiştir değil ya da şu çağa yan üst başlanı taşlanıp gidilse öd boynuna öd ipini oklap in mätäç ot şovat o näme mätäç bra mäkere näme bra maslahata mätäç ot şu çağa her hil ýolda kellen beynin gatamadyk wagty nira çeklen şo hil bolýar. Anta birden şonýala nemeler koýulyp gaýdyrly olaram ýetişdi nähil ýetişeni görüp geňorjak bolýar o aslynda hiç geňorar ýalda ýok şu taýda. Tabi bizden hakykatdan wagty ýitiren wagtymyzyň netijesi şu. Başka goşşaklarymyz barmy? Şu tema Olya çarymyna. Salam. Söz sizden. Salam vatandaşlar. Näme men bağışlarsynız gepleşiň başyna goşulyp bilmedim. Temaň näme habarym ýok. Ýöne şu berilen kommentarlardan bir mysal şular dinläp aýtjaklarmy? Belki temaňa da gawat gelir. Mesela biz 30 ýylla näme ýetişdirdik, kimi ýetişdirdik diýen soraw barda. 30 ýylla näme adam ýetişdirdik diýen näme bar? Soraw gelýär. Ýene talar mesela mekteplerde mugallimler çağalarına plan tüzgan diýdi diýip üstüne baryp gowturýarlarda emma oň ýerine çağa bilen ýanky ýene talar bar. Ýene talar bilen mugallimler bir näme bolmaly? Bir liniýada ýanky teamwork diýen ýaly bir zat bolmaly, bileşik işlemeli. Bir-birlerini dinlemeli ene tada o muallimlerin bir-birlerini dinlemeli, bilelikde terbiye vermeli. O bolsa bizde edilen ok muallimlere bir terbiye veren ok öz islendatlar ne diýerler sapak wagtyna ene atalarym ay muallimler feredýandyr çağalaryny mektebe gitdimi diýmek şu taýda bilim alýandyr diýýärdi. O gat ýalňyşda her gün çağa gelenne ene atada sorap durmaly. Nämeler okudyňyz, bugün näme geçdiňiz? 2 gallyňmy, 3 gallyňmy, 5 gallyňmy sorap durmaly. Owallar günnelik zat bardy, soralýardy günneliklerine. Ene ata seredip goýulan bahalara görä de netije çykarýardy. Ene ata näme üçin plan predmetten 3 alypsyň, 4 almadyň ýa 5 almadyň diýip
çağatın yakatdan tutulýardy. Emma bu döwürde men ýokmy kadýan günnelik diýende men indi köpden ber mekteplere barmamsyň, okumamsyň habarym ýok, emma şeýlere çak edýän. Onuň şu ene ata çağam meselem açylaňaç bolmasyn hep harsyp pul gazanýarda, o zatlary elem degýänler. Emma biz bir taraplaýyn görýär bu zatlary, beýlik tarapyny görüp bilemzok. Bir de hiç kim maslahadan bermendir. Televizyonda, radyoda, mass medyalarım şu edýänler ýalňyş diýip. Çağa ağacına 30 ýyllap Dedimiz öyle. Neme temamız wagtlarda ýitirilen wagtyň netijesi. Ne şu neçe biz nämen taýlabarlyk. Nähili ýollar nädip şunya wagt ýok, hiç de wagt ýok da, bilmalmada wagt ýok, bilmaljakdyk gelip çykanlaram bilmalmaga wagt ýok diýip işläp ber. Daşynaklar çağatna terbiýe bermäge wagt ýok, maşgalalar dağap barýar, şu hemmedat elmizden allarlan wagtlarda temamy. Okay. Ýa-ni sizin diýäňizem dogry, hakykatly şu enata gara näme garagadan çytyp şoň urna çağalar ýitirdiler. Biz ol adamyň ýerine biz bir gury salgym ösdürip ýetişdirdik. Gury boş salgym ösdürip ýetişdirdik 30 ýylyň içinde. Ene ýitirilen wagt 30 ýylla. Enatalara aýratyn, çağalara aýratyn, öz başyna goýberlen. O jylawyn goýberlen atýal çağalara enatalara bolsa daşyryklarda çağamyň garny aç, şolar garny aç bolmasyny işläp görün. Ene şoň üçin 30 ýylla biz gaty köp zat ýitirdik. Çağa elbetde ajynan ölmez. Biz adam ýetişdirmän bir giden näme gruplar nesil ýetişdi, öyle gruplar molar hawa mahluk ýetişdirdik. Hiç de düşünmeyen, bir sözüňe düşünen ok, 2 aýdanyňa düşünen ok, 3 aýdanyňa düşünen ok, şular ýaly bir jemgyýet öçdirip gury salgym diýseňem bolýar bulary. Ene pikir edýäňde şu döwletiň gelejegi han diýen. Han döwletiň gelejegi şu wagt ýaşlarmy döwlet ýöretdirjek? Şu döwlet ýöretjek şu wagt ýaşlarmy diýen sonra o dörýärde. Elbetde näme delinde biz? Men pikirim bar şu ýerde enatalara inni köp zat ýitiren bolsalar innikisine berk bolar ýaly. Men bir aýtjak zadym, çağa egneşik maşin motor däl, kitap alyp berin. Kitap alyp berin. Ol çağa bolsun bir garny aç, bir garny dok diýen ýok, bolsun ýöne kitap bolsun öýüňizde. Goý öýüňizde diwan kresle bolmasyn. Almak haly 50 dokulan haly. Keçäňisin oturum. Köpler el hal aljak, owadan sana wes kaljak diýip, iýmençmen pul jemläp el hal alýarlar. Ya diwan kresle alýarlar. Ýerde oturuň keçäňizsinne. Zato çağaňyzda kitap alyp berin. Şoňa berjek pullaryňyzy kitaba berin. Bir de gaty keçäňizsinne ösüp bolýar. Hiç adam bolmady biz. Bir de bir ýylmanyp duran 50 dokulan ýüpekli nemeli hallaň terp nemeleň üstüne oturmadyk, diwanlaň üstüne oturmadyk, biz gaty keçede ularlyk. Saçağımızda bir döwüm çörek bar bolsa şoňy begen ýadyk. Şeýdip ularlyk. Hiç adam bolmady. Bir garnymyz aç, bir garnymyz dok ularlyk. Çağa şoň üçin men enatalara maslahat berýän. 30 ýyl wagtyňyzy ýitirdiňiz näme? Innikiňizde berk boluň. Owadan goňşym gow maşina alypdyr, gow motor alypdyr, ýa gow hal alypdyr, zanabes alypdyr diýip siz helak bolmaň. Şoňalaky türkmeniň arasynda näme bar? Bäsleşlikler bar. Goňşy-goňşydan galmajak bolýar, dogan-dogandan galmajak bolýar, garnaş-garnaşdan galmajak bolýar. Siz 30 ýyl ýitiren dadyňy seredin, ýa bakynda seredin. Nämeler ýitdi? Şu döwlet ýöretjeklerini şu ýaşlarmy? Şu wagtda ýaşlarmy? Hiç de ikiňisini goşup bilen 10 çyklasyn çağasy. Näme biziň ýitiren dadymyz? Gaty gynançly. Bular ýaly agyr, bular ýaly döwleti ol ýürütelap planlaşdyryp edileneminde, planlaşdyryp edilen bolmaly zatlar. Şu türkmen halky ösmesin, nimetmesin. 99-njy ýylla aeroporta gelemde nemeden Orsetden geldim. Elimdäki hemme gazet jurnal alyp galylar. Näme aeroportyň işgärleri bolanok içine salmak diýip. Näme şunu rus dilinde gazet jurnaller bolanokmuşyn 99-njy ýyldan ýaňyzmy?
Ağın dayalacak bolmaň ýaşlaryň diýär. Şunday sen satmağa getirýänsiň diýär. Ağın dayalacak bolma halkyň diýär. Ýaşlaryň diýär. Inniki näme bolly? Inni näme bolly ýaşlary? Şu wagt Özler dayalatdyr da. Ha. Köpçüklerin dayalanmany. Inni yitirjek adamy ýok emme yitirjek adamy yitirdik. Yitirdik. Bundan artık yitirýär. Türkmenistana sarf etmeli. Inni enatalarym şoňa dogry düşünmeli. Gelecekde çağalaryny ajöllermejek bolsa, ya kimçiniň nemetine ýurdunyň ýygynyň ýetirip şo derejeden geçirip gitmejek bolsa, çağalarynyň bagtly durmuşda ýaşadmagyny isleýän bolsa enatalar ýaşlaram öz ýurdunyna arkaýyn bolelinlikde ýaşap gowy durmuşda ýaşap gowy işlerde işläse gelýän bolsa, indi çäremiz ýok diňe bir yol ýaşyn taýlap düzeltmeli bolýar, ýa-da wapşa ýitip gitmek memesine galýar. Doğrusyny taýlap almany indi hereketde bolmaly adamlar. O düzelesi gelýänler hökümeti täze Türkmenistan gurulanyna kömek bolsun diýenler gelsin kapymy açyp gelsinler, kömek etsinler. Her kim elinden näme gelýän bolsa, her kimin alan bilimi vardır, biri injenerdir, biri kimikdir, biri matematikdir, biri ýene birdatdyr. Gelsinler, kömek etsinler. Her kim näme goşup bilseler etsinler, öz watany gadan almak isleýän bolsa, gowy döwlet isleýän bolsa gelsinler, kömek etsinler. Şu wagtda kömek gerek. Bir şowar adamlar näme durmalar berde. Her kim düşünjesini, bilgesini paýlaşsa, biradajygam bolsa pikir ediş nemesi çuňlanyp gitjekde adamlar. Soň hakiki her hili spesialistler var häzir. Köp spesialistler ýapalyp täzesinden çykyp barýar. Ýöne biziň tek orta syryň spesialistlerinden näme tapyp bilemzokda. Şolam ýok. Gelsinler, kim bilýän bolsa, näme çek bolýan bolsa, düzetjek bolsa, el kömegini etsin, dil kömegini etsin, bilgi kömegini, bir de iň esas gerekzat bilgi kömegi. Watana eýe çykmak, nämemde eýe çykalyň indi. Wagty gelip geçdi bir wagt, ýöne bu adam bir çak. Ýa-ni näme Gurwanaga elini gallardy, Gurwanaga sözsüzden Azam Malik abla berjekler. Tamam. Salam vatandaşlar. Jigin Bilbil. Salam. Gowy tema başyna başladyňyz. Sag bolun, minnetdar. Menem tema degişlemi degişler ýöne bir pikirimi aýtjak. Hani şu hemme dat geriýär da watan tüýçilik, watan bir elimiz almaly. Garadyn diýjek bolýan adam iki sany daýhan, bir daýhana elmedi ama şu ýeri bilen başaga ýylyň ahyryny pomodor ýa o ýylyň ahyryny pomodor ekip şoň hatyryny alýar, garpyny alýar, hemme dadyny alýar. Ýene bir daýhan barýady. Aýda bir tapar bir suw beren bolýady. Ýöne ýeňil ýelpay döwründen geçip gidýär. Ol hatyla garaşýar. Hatyl almak üçin şoň üstünde işlemeli, oturmaly. On hemme borcuny ýerine ýetirmeli. Bolmasa saňa ol hatyl berenok döwründen geçip gideniň bilen. Bilen şeýdip öz watanymyzy elimize alyp hemme borcumyzy biz ýerine ýetirmeli. Biz şeýdip birek bilen düşünşip watanymyzy söýmeli, watanymyzy elimize almaly. Belkem ýaşlarym bile düşünür. Nitip bolsa bar düşünjämizden şolara goşan deders. Ine men aýtjak bolýan adam şu. Sag bolun watandaşlar. Köp Taňry ýarkasyny Gurwanaga dogry aýtjam. Hakiki özümiz şoň idegini etdege, şoň edip bilýär, ýok etmesegem şo bolanokda şoň emme suwuny bermeli, idegini etmeli, ýene etmeli şo zatlaryna bir näme öz ýurdumda eýe çykmaly. O bir de kömek etmekde, özüňde kömek etýäňiz şunu edip bilsek, şu Türkmenistan täzeden gursak, özümizde kömek etýäs. Öňkü şu korrupsiýada näme dip bilimli adamlar köpüsi näme dip gitdi, bilimi bolsa da şonu ýol alman etdi de bir hili saralyp solup giden adamlar köp. Şolaram
bilýän zatlaryny umytdan düşmesin, biz bilen nemesden paylaşdyn. Köpdir Türkmenistanyň içinde de daşyna da gaty bilinmeli nemeli adamlar. Yani korku yine ürkü o zatlar ýadyňyzdan çykaryn, o zatlaryň wagty bir wagt geçdi, indi gelecekdedir. Gelecekde biz özümüz aladasyny etmesek bolanok watandaşlar. Ne şonu aýtjak bolum. Malika abla söz sizden birinji siz galardınız aýtjak. Bir gaty bu tema nemedikden şu wagt ezat gerekli zat Ruslar diýenler время zolata diýip hakyky altından gymmatly wagtlamady gynan sagam ýitirdik. Özümizde de günä baýan sen aýt geçdiňä şu kedesi algylamýar, beýni kabul edip bilen ok diýdin. Şu biziň beýnimizi başga zatlar bilen meşgul etdiler şular. Ana niýatyň goýun ýalydyr türkmen halky diýse bizem şo goýun ýaly ýoş bolmalym ka diýip beýnimizde goýunly ipnazero edilen ýaly in hakykam goýun orluk. Gun ýalylar şu daşa çıkan soňa mara biraz wagt geçýänçe gun ýaly kork edýän soň bir 5-6 aý bir ýylda geçýän kelläň ýerine gelip bir gözüň açyp ön görýän zatlar başgaça görüp başlaýanda. Şunu etmedim ki bizim bolmaly iş şunu ýaly düşünýär. Her bir hojalykda işlemeli, ýerlen turup algap işine gitmeli. 5 manat kazanmaly, şonu gaýnadyp çagalaňa ýidirmeli. Her şuna dok ýatdylar. Ertesi ýene algap işi eşekýär işlep ýorgunam gelýän gatyrak kinimet ýanam ordan bagyşlardyňyz. Hakyky bolşumyz şonu ýalylar. Ýa-da adyň gyllygyny aktyram ýatýan ne o çağalar bilen terbiye bilen ilgilenýärler, ne başga zat çağalara biz ünsverdik mikak diýemiz ok. Çağalar esasy az bolmalylar, ýalaňaç bolmalylar. Ana şo düşünje bilen gezdik. Biz taýda gaty goýuran hawa ýalňyşymyz şo çağalary gowy ýetişdirmek. Olar az gor etmezlikden näle ýa oýly çaraýyna çanyp şonu aýtdy biz bir garny az bolanda da şu ölmeye açlıktan ölen yok gönüp bizim fikrimizdin yetken derecesi şu çäkli düşündük her birde. Aç der biz işlemenim kageşek gelip biz adam yani yaşamalım diyen düşünce yoktu bize. Ana inni biz şu kuştayları gelip görüyor taştıvırımızı seyretiyat. Bunlar yaşayar o diye. Asıl yaşamak sen öz elindeken biz şu vakit oynayarak olman azıcık sesimizi neme şu hedirki aklımız olan orta sesimizi yükseltsedik şu zat bolan oklayıp talep etmeyeni bilmeyedik hakiki koyunu vururduk tabi duran var süre olurum çokun hayttiyse sağa hayttiyse sola aylanlık yürüdük innini bir azıcık göz yetimimiz giyinip taş doğruğumuzu görüp solardan matalanıp bilimli adamlardan azıcık eşitip inni ağımızı östürüp yetiştirip başladık. Yine şutaydı bir koşuk neme ama Malika ayıp olmadınız mı ya? Yok ayıp versene. Yadımdan çıkmak aydın. Önkü kadın vaxtda diye de 2 tane adam varken biri bir ovan adamsı diye duruşunu bir dağın tepesine çıkıp şu tayda su şırlap akyan yer var, şu taydan su alıp gelýän kenarda aşağı düşýär. O 2 tane bedrany neme taýaga geydirip arkasyna alıp şeýdip akydip sudan olur bizne varıp şeýdip gatnaýan eken o taýam oçurdy eken pastaýan. Ondan diýýän ki bir adam şol owanyň içinden bir adam şeýdip bir adam da hem adam şep oçurdy durup gedekleşip sual gatýan eken. Bir adam şu suw bitme ýankyny aşağı düşürmäň aladasyny edip ýanky ağaç alıp içini köp aýyryp ağaçyň içini arasdalap turwaýalar edip şu ýokardan aşağı nemetmeli nemäň üstüne işleýän eken. Ýanky bir epesli waçyň üstüne çynyp podyp edip şeýder bu taýdan o taýy çeker, ondan bu taýy çeker şeýdip aşağı düşürmeli suw diýip ýanky. Ne bu adam üstünden gülýän kenarda näme dötýärsiň ata-babalarymyz ömrü boýy şeýdik gelýär biz şeýdip
yukarı çıkıp alıp gelmeli, beydüvenmirde aşağı düşürüp borma, suğunni başka da düşünen oklar diye, turvan lämediğini düşünen oklar diye de. Şeyde üstünden olup zadet nemedittirler. Bu adam alıptır, yankıyını çıdıp altının peydalı ulanttır, son aşağı düşüptür şu su. Indi näme oluştaydı, şu tutuş ova arkasına ağırdık, biline ağırdık, ağır günlük minip düşüp oçurdadır, şeydip duran nemelen işi yengledi. Indi men aýtjak bolýanym, ştaýda bir adam wagtyny dogry birdarda sarf edipdir. Şu sudan adarak nemedipdir, içipdir, kän şu taý gatnamandyr, ýa şu taýdan şu suwuny edip aşak düşürmeň nemesini edipdir-de, aladatny edip wagtyny şoň sarf edipdir. Dal neşem şu suw tutuş ova peýda bolupdyr-da, şoň oýlap tapan nemesi. Ne beýle adamlar yankı iş edip biljek, wagtyny şoňa sarf etdi. Ondan hem çalt edilerdi. Emma bir adam sarf eden üçin şol epesli wagt alypdyr ýa-ni, epesli wagt üstünden olup gezýärler, soňam görýärler, hakykan bu aňsat dağın tepesine gidip su alıp gelmeliler. Aşak neme edip dur. Yani şonýaly aýtjak bolýanym, wagtyň dogry sarf edilse, netijesi hem dogry bolýar-da. Senin bize häzir gollamasalarym diýseler, ýalňyş bolar, gollap otyrlar hemmesi. Yani şuna koşandyny koşmaly, şu ediljek bolýan zat adamlar. Şonu aýtjak bolum. Hakiki koşandyny koşmaly, bir sarınjak öýüşi bina diýerler. Şunu näse bir gursak puta gursak, şu gelejegimizde biz gata arkaýyn oturup bilýär şoň içinde. Şoň için bir kerpiç bolsa da, bir palçygyny getirse de, bir owurt suwuna berse de, şu jaý gurulup gidilýär. Şoň için hiç kim aňyrda durmalýar. Her bir türkmeniň ýene baryp ýaşajak ýeri şu taý. O şunu var, bir nemede derler, hakiki borcumuz da bizim şoňa düşünen adam, bizim borcumuz bolýar sebebi. Ya yitip gitmeli, yitirmejek bolsam borcumuzy ýerine ýetirelim diýetmelýär-de. Olun TikTok'ta bir ay aýtýaýyn o beýlekilerden bizimkilere demeden okurun şäherden birini sonra berýärler. Biz diýe men niýe gullugymy watanyň öňüne 2 ýyl gullugymy berjäy etdim men niýe. Indi şol 2 ýyl borjun diýinen olsaň onda sen 2 ýaşyňda çykyp gaýtmadylar ýurtdan. O watan senin şo ýaşa çenli ýetirdi. Ondan sonra borcumuz ölünçägen bitmez. Bizim enemiz, atamız, öýümüz, ýuwamyz, maskalamyz, hojalygymyz şol. Biz watanyň hemme zadyny kullanyp, iýip, içip, ulanyp ýören olsak, şu toprağa aýagymyzy basyp ýören olsak, biz ölünçäk şu toprağa bergili. Bizim ölüýümizem şu watan kabul etýär. Ýene ölüýümizde de şol saýyp çykýar. Şu taýda jaýlanýar. Ölüň soň başga bir o Gimalay daglaryna atylan owa gaty gyýyska düşünýär. Şolaram hem jahillikden hem bilimsizlikden 2 ýyl borjum berjäy etdim men nimek bilen bitmeýär. Watana öňündäki borjumuz biziň näçe hyzmat etsegem azdyr. Başga gitjek ýerlerem ýokdur. Şo taýda baryp ýaşajak diýip hökman her kimiň öňünde mukaddes borç şol. Hemme zadyna goşulmaly, ajysyna da, süýjüsine de deň derman edäýmeli. Doğru etýäňiz. Köp sag bolun Melika abla. Doğru bellikler etdiňiz. Gul abla söz sizden. Salam hemmeňize. Bülbül gyzym gaty gowy tema. Şu wagt barada wagt bizim gymmatly nämämizdir. Ýöne men begenýän ýerim häzir nähili bolsa da şu ýaşlarymız öňküleri aldyar. Oňa düşünüp başladylar. Her türlü mysal üçin ýazýan soraklaryndan, berýän maslahatlarynyň, pikirlerini aýdyşyn ýorumlar okuyan da şonda da bir ýyl öňkü ýorumlardan gatty kän ütgeşik bar. Şoň üçin meniň aýtjak zadym biz daşary ýurtlarda 17-18 saatlap işlençe tezrek şu ýaşlarymyza nämetse öz ýurdumyza eýe çykan wagtymyzda baryp şu bizim şu yerdeki etip gören işimiz öz yurdumuzda etsek bolanokma? Bolýar. Şoň üçin
Açık zaten yurt, vatan hemmemizinki. Yöne gelecek yaşlarınki. Bizim misal için köpümüz geçti, ağzımız kaldı. Bizim tecrübemiz boyunca elimizden gelen hem kömeği edecek şu yaşlarımız indi. Şu yurdumuzun dünkü programını eşidip Sapara bilen Halmura Dağı'nın sonu Timine Dağlar'ın adjeni nämeden 2 saat bundan ön YouTube'da koyuptırlar. Şonu nämeden şeyle bir beğenyen şu zatların üstü açılmadık, aydılmadık zatlarım men onan bilen biraz acık nehli diyelim içimizde önküy seredende men öz adımdan aytan da başkalara seredende mende o şeyle bir hıves var her gün. Sebep men anırdan alan nämelerim var. Türkmenistan'dan haberler. Olar hem şu yerdekiler önkülerden ken höveslenýärler. Ken soraýarlar. Näme var, näme yok. Misal için okullarda näme görleşdi. Şonuň üçin şoňan begenýän gatty oňat näme çema algysyn ýene de bir sağ olsun aýdyn diýdim. Şu aýtjak zatym şu galanam ken wagtyňyzy almaýyn. Başga aýtjak adam kendir. Ýoksa men bir geplesem saklamak kıyna bilýäňiz. Sağ olun, bu abla doğru aýtýan. Hakykam içinden näder bilen gürleşýär bolan aýtýarlar. Näme kömek gerek, näme etmeli? Öňler maňa näme diýen adamlar çykma, gürleme, häzir bol, ýene bir zat diýen adamlar näme kömek, nähili kömek edip bolýan bolsa aýtda şu demänni bitirel, şu işi etmeli bolsa etmeli. Indi şoňa hakykam men gözümde bilenmek, belki ýalňyş bilen çemdaşyndakylardan içindakiler biziň diýýär atlanmada has. Aynen öyle. Aynen öyle. Bilbil şu onluklarımız var ha, onluklarımız. Şu gülümüzü sanap durýarlar. Näme gürün etdiňiz bu sapar? Bize aydın. Sebep olar mezde işleýär. Mez bilýäňiz ýağ zavod, masla zavod. Şu ýerde, o ýerde bir nämenin içinde laboratuvarda 48 mi ayal işliyor. Erkek işliyor. Erkeğin sanından bilemek dedi. Yeğenim şu yerde laboratuvarında işliyor. Men diye öňler gorkyartym, çekine indi hiç satdan gorkamok hala diye. Men barıp ine şunu al ay boldu deyip aydan diye hiç kimem men hiç yere çağıranam yok, sögünenem yok, gaýtam gyzyklanıp waprosam berýär. Indi tezek daýsandan soran wagtynda şunam soraýda diýip ýene wapros berýärler diýe. Ne şu dogry aýtdyň sen. Oşo daşyna berip beran türkmenler biz aslında şulardan kömek nemetdik-de kömek nähili aýdaly. Bir ara gelerse ýana bular da gelip durýar. Has içindeki adamlar beter garaşa, beter hövesli, beter gorkmayan adamlar köp bölügi içinde galy. Olam agar şu bolup duran zatlaryň netijesi bolmak adam ýa gaçlykda ýaşap görse, eýem hemme zada taýin bolýar. Bu içinde de şu zatlar edip ýören rejim adamlar däwleniýet nähil derejede gallarýany, indi bular nähil hereket etse özlerine garşy bolýany düşünip bilenoklar. Indi bular her hili bolarlar, ýöne öňümizde kandat vardyr, ýöne netije bir boljakda adamlar düşünne, biraz göz açyrlar, indi gorkmaýarlar, öňküler ýaly. Olam bir begenler ýa-da nähilem bolsa, özleri çok ýaşy wagty haçan. Ben aýtjak, wagt geçme, wagty almaýyn diýip söylejekler. Men de gece şunu aýdaýyn. Şu özümün yegenim aýdýardy. Şu yerde bizim gözümüzün önünde diye bir azacık nämerak, boşrak, arkası zorak değerleri işten çıkarıp oruna pul alıp koyan adamlar var. Korrupsiyoner ya ziyatçılıklar. Şu bir yine täze bir hökümet nämetdi özümüz saçından tutup ertip şu prokuraturanın önüne verecek şolar diye. Diýenler görýäňizmi hakykatdan öz gözü bilen görýärler da öz elleri bilen berýärler. Hiç de hasapsız galan o kemme de wagt gelýär hasap bermerler şoňa hasaba merpil berýär onu hasap kökman bermeli onu şu gowda adam eden bolsaň hasap bermeli
Evet, sadece denem olsan hasan onun hemmesin vakt nemet ya da şöyle neme öyle çağırayım ne elini allattı öyle çağırayım ne sözsüzden Melik abla varınca gallardı değil mi? siz mekan öttüm Ha. Okey. Yankı şu aydan atlana da benim bir komentari vereyim. Yine nimede komentarlarda yazıyorlar köpsi. Ay sizin emir gurunda adınız var mı? Ay sizin emir nämeňiz var mı deyip bolin. Şolong düşünmeyen dad var. Meselem şol men aýdasym gelýär. Ne diye Türkmenistan öňkü hökümeti yıkmaň nädip siz täze hökümeti döredýäňiz diýip soraýar. Ne men ýatly deňdim. Geçen gepleşiklen birine kimine bir gat bir gowda da aýtdy ýüregime jump boldy. Gat bir gowy neme getirdi, mysal getirdi. Ne diýdi marketde jugulu bar diýdi. Hemmekşin minip beren maşyny. Soň bizim ýurdumyz gidip barýa gitdigiçe ne bizim dünýämiz, bütün dünýä gidip barýa, ösüp gidip barýa. Ýöne Türkmenistana degişler ol. Galan ýurtlaryň hemmesi ösüp gidip barýa bolin. Şo ýerde şo maşyny aýyran soň sen halka bir zat bindirmeli bolsaň, onu aýyrmasan bir zat oýlap tapmaly diýende söz bar. Ne BMW, ha? BMW diye en son modelin, bu modelin çıkarıp koydum bazara diye. Indi diye tada Jiguli dur diye, bu tada da BMW var. Halka isim saylavalar diye. Elbette BMW saylavalar. Doğru değil mi? Ine şonu men şu yatlı denedim yine bir sefer. Doğru cemiyetin kellesi gow tarafta gow yaşaman isle hiç cemiyetin ervet yaşayış islemeye gow yaşayış saylavalar. Ine ştayda bir gençliğine ayıp verecek boyanna. Markette şu yankı duran Jiguli'ni zorlap alıp paltalap çapım edip muzradınıp ya otlamak gerek değil. Onun ödedi galya isleyden. Halk islemeye onu. Ödedi galya. Şu BMW'ler köpelik gidip otursun gittiği gow modelleri. Halkın ödem toplar şu tarafa. Doğru değil mi? Ava. Şu keminden getiren misali heniden men yüreğime cümp olup durdu. Hakik şol. Hükümeti ayırmak gerek gel. Ol korrupsiyonu düyüm kökülen çüren hükümetin ödedi ayırıya marketten. Ödedi gider. Halk onu islemeye. Kim halk hayız bir ne medesiyeler şu. Çağların şu devletin köyünü zaman nemesine terbiyelesiyeler. Ya mektebe veresiyeler. Ya şu saciga veresiyeler. Ya şu tane institutunu okudasiyeler. Yok elbette täze hükümetin döredilerini garaşar. Ne bidem şu açığın üstünü işle otur. Şoň şin yine bir tapar gaýtylýan. Millete ha diýen. Ana kimin näme elinden gelýän bolsa gelsin kömek etsin, goşulsun, gollap bersin, koşsun. Täze hükümet täze Türkmenistan döretmek üçin. Bolum mene sözüm. Doğru aýtdyň, döwlet çarynda hakyky. Goşan doşman taýnaşyň eýesi olaryny pikir etýän adamlar ba bolsa, olara da aýdalyp bu adyny wagt bolanna. Ba bolsa derken 90% şeyle. Goşan hiç şeyle neme edip bolmaýar. Onu bilen sebäbi täze Türkmenistanda diňe kimin belgesi güýçli bolsa şol ýer aljakdyr. Kimin nemesi güýçli, her kim öz belgesine görä ýerde işler. Bilgesine göre yerde yaşar, bilgesine göre yerde. Şoň üçin öz üstüňizde işlemek en gerekli zat şu wagtyňyzy başardyňyzdan özüňde peýda berjek zatlara, özüňiň bir zat oýlap tapmagy, düzmäge, döretmäge, şu täze Türkmenistan gurulsun diýen öňkü bilgili adamlar olur. Diňe şoňa beriň bar ünsüňizi. Bizde indi yol yok, iki yol var. Biri yok bolup gitýär. Ýene urgadak ýatladym. Şunu sözmen köpe maýtaladım. Şu taýda on ýana. Beleksem biz hakykatdan hem düz edip indi dogry ýola düşmeli. Şoň üçin özüňizi on ýaly pikir etmäň diňe kim özüne köp işlese, şo özüne köp işlen bilgisi bolan adamlar nemetjekdir. Ana ona maýdaly. Malik abla söz sizden. Şu yanka aydanna oýra çarybyndan menem goşulýan gowdat isleýän bolsaň gowluk etjek bol gowdatlar üçin hakyky wagtyny gowdatlara sarf et.
başka yerlerde aydıp diskoteka aydıp biyörlerine tamtık onu vatanını düşün. Yani şu tayda çağıran var. Enen atan var, yurdunu düşün. O diskotekada tant edip börünler, vatan dörödüp bilmezler. Gerisini ne kömek etsinler. Ne mi elinden gelen orada. Kömek olur etmeyene de alıp çıkartıyor. Bir başladık mı iyi de yol yok yönü. Her kim barıp yaşayacak değilse. Şota arkayın, şota çağı elini uzatacak diyen olsa. Niyeti ne olsa gerisini hakikat yani kömek etsinler. Koşundunu koşsunlar. Öz üstüne de işlesinler. Bilimini arttırsınlar. Ne hil peyda edipler, ne hil bir kovuluk edipler. Menem koşundum olur deyip bir elini vicdanına koyup düşünsünler. Bu vatan oyuncağı işten. Bu bir doğum der, ya bir öy der. Aymını yıkıp tədədən gururuna yine de kerpizalarını ver. Yani bu vatan, bu ömürlükler. O yine Sebebi tayine gelip oturacaklarken ayağını tek kuruversinler diyorlar. Ne kaybını düşünür yani oluyor. Tabii Türkmenistan gurulunu içinde köp obyektler şu an devletin kıdiflik biyörler nemeler ya da üstüne çökülen hiç kimden soraşılman atlarına geçirilen ya yine burada köp obyektleri hususilaştırılma geçirilecek oluyorsa şonu hususilaştırsan hadir gelip kim köp pul tölese berip olmaya şonu kim bilyen olsa şol oradan giden bir testten geçmeli oluyor da adamlar kimin bilgisi bağ olsa şol oradan kaysı goğsun bilyen olsa şolar geçip şolar alacaktır şu hususilaşmanı yenani kimin bilgisi bağ olsa kimin şonu aklı çatıp şol işi edip bilecek olsalar şon için öňünden kellesini işletmeli adamlar inni özleri terbiyelemeli özleri etjek her bir adamyny pikirlenip etsinler diýip aýdatmaly. Şu Türkmenistanyň içindäki köp bilgili adamlaryň köpüsine ýokardaky adamlaryň köpüsine sebebi diýip otur ýa-ni biziň etjek bolýan işimiz hakykatdan hem diňe bilgili nemeleri talap etjekde. Ana şoň üçin wagtyňyzda ýaman özüňizde işläň, özüňizden ýaman wagtyňyzda ana kim Gulabla elini gallardı. Gulabla sesiden. Ondan sonra. Öyle çağırayım mı? Size vereli Gulabla işten oydu. Menem ştaýda ýene bir tapar şu seň aýdan atlaň üstüne goşasyň gelýär şu netede Türkmenistany gurup görs häzir bolyn esasy biziň ünsün çekmeli adamlamadyň bir topary bar olaram işe adamlar ýa-ni biznesmenler öňkü Türkmenistanda millioner bolup soňundan şu rejimiň nemesine çydaman gaçyp giden hem o manyda dälle çykyp gidenler ýa-ni özüniň işinin ýola barmaýanlygy sebäpli, işletmeýänlikleri sebäpli, ellerinden biznesler alynýanlygy sebäpli çykyp gaçyp gidenlere, gaçyp bilirler, gaçyp gitmediklerini köpüstürmedi. Indi men şol daşarutda ýaşap görün biziň millioner işegur biznesmen adamlarmyda, watandaşlarmyda ýüzlenesim gelýär. Ştaýda şolar eger şu aýdylan gurrunlary, şu aýdylan gepleşikleri ünsünü bersinler, sebäbi bize gerekli adamların birinci hatarda durýan adamlar şu işe gur adamlar olaryň hem biznesleri öňküsýaly idine ýa-ni elinden aljak däller ýa-ni alynan bizneslerim idine gaýtarylyp beriljekdir. Şu barada aýtmak isledim hem arkaýyn hökümeti salgydyny wagtly töläp islam bizneslerini açmamalylar, dowam etmediklerler işlerini. Şonu aýdasyň belli. Dogry aýtýaňyz. Gerek gatlak şu bize şol azlyk etýär şu wagt. Sebäbi öňkü işini edip bilýän bir iş edip bilýän adam bolsa şolaň 60% turmada ýatyr, 40% daşyna çykdy danny. Daşynda adam
kiminki işi baryanlar yerine kiminki barıp bilýänler ondan şoň üçin hakykatdanam gaty oýlanşykgol, gaty nemeli hereketlerini etmeli talap etýär şu täze Türkmenistanymyz. O şol esasy şu gatlyk ýa-ni işewur adamlaryň gatlygy, millionerlerin gatlygy halky ayağa galdyrjagam şolar hökümeti ýöretjegem şolar hökümeti gaty kän peýdaly zatlary, peýdaly işleri getirip edibiljek şu gatlyk. Şoň üçin hem olary gyzyl neme ýaşyl ýol bermeli, açmaly. O şu näçe bilimli, nemeli, ilimli, bilimli, ilimli diýende ýa-ni iş edip bilýän, önümçilik edip bilýän, iş ýerlerini açyp bilýän adamlar näçe köp bolsa, şonça da iş ýerler köp ölýär Türkmenistanyň içinde, şonça da ýa-ni nemeler nähili adamlaryň iş ýerleri köp ölüp aýlyklarga yeterlik gowy berilip durulsa, adamlaryň jemgyýetiň ýaşaýşam has gowlaşýar da. Şoň üçin şolar iň esasy gerek adamlar diýip aýtýar. Hem adamam gerek, hem adam watanymyň neden. Ýöne şol adamlara şu wagt täze Türkmenistanyň ihtiýagy bar diýip aýtýar. Nänemesi bar? Şol adamlaryň işi ýürlügi esatyna da biziň halkymyzyň esli bölegi işli bolup biljek, iş bilen üpçün ediljek. Şolar ýaly prognoz barda. Hani neme? Gulabla gelim ka gulabla ya ýöne galyp durýan. Malika abla sözden ona. Näme bilýän Olga Çarina bilen Malika dağlaryň aýdan zatynyň üstüne goşjak zadym. Şu okullar bar ha. Özümizde Türkmenistanda. Şu ýerde polnosy açyska gitmeli. Korrupsionerlerden, zatlardan da ana täze Türkmenistan misal üçin barlan wagtynda, döwlet gurulan wagtynda şu özümiziň sadykdan başlap okuwaça hemmesi platny bolmaly. Daşar ýurtda biz platny diýen zat bolmaly emas. Şoňa görä bilim berilmeli, şoňa görä ýaşlarymyzy ýetişdirmeli. Eger gerek bolsa öz spesialistlerimiz az bolsa ýetişmese daşar ýurtlardanam kömek soramaly, almaly. Şoňa üstüne nemeler işläp öter, ony gowy düşnükgül açyk aýdyň bar programmasy bar. Biziň Milli Halas ediş komitetimiz şoň üstüne ana işläp öterler. Şonu aýdyp geçenler de. Birinji nowbatda ediljek zatlardyr o zatlar. Şoň üçin adamlar tijeniň demediň wagtam gaty hakykatdanam gaty az galdy. Ony Türkmenistanyň telewizionyna seretseňizem görüp bilersiňiz wagtyň gaty az galanyny, şo Türkmenistanyň içinde kadar hökümetiň wagtynyň nähili az galanyny. Daşyndan emeseňizem hemme ýerde sistema işler. Sistema ujusy bonus gutardy. Sistema gutardy. Özlerini başaryp bilen oklar şolar. Özünden gidip barýar. Okay. An Malika abla sözden. Näki elmi galdyrysmy etýän ýöne şu wagt bir soraw. Biz biziň ýazgylar daşary ýurtlara da gitdiýem, daşary ýurtdaky türkmenlerim şunu diňläýärdim ki ýa-ni seslenmelerini şolaram duýarýardy. Hemme nemede internet we prostranstwada hemme ýerdiňläp bilýänler. YouTube'a goýulur bu nemeler, çykyşlar. Türkmenistanda her kişi bilen ok başka yurtlaryň hemmesi hem eşitler. Türkmenistanda mene uğratýan. Türkmenistanyň içinde de gerekli adamlar görýärler bunu. Hemmesi de görýärler. Soňam ondan ýazýarlar şu gören zatlaryny. Öz arasynda gürleşýärler. Şonýaly. Başga ýene goşşoňyz barmy? O ýan kaýdarynyň üstüne hakyky dogry berläp geçdiň eň soňky kaýdarynyň şu inniki öňde tarp eden wagtlamady inni tijenip almaly ýerine goýmaly. Öň edip bilmedik, yetişmedik zatlanmadan inni has tijenip etmeli. Wagtymyzy inni boş
geçirmediler. En vakit Biz ene şu gati- 30 yıl gati bilen etleri işin son içine. koy. Sesini yittirir Aytwer. ölsen. Yo aytverin Malik abla. Ha, yok. O, şu kemçilik gati kän gördük de yani 30 yıl şeyle ait yas oluyor 30 yıldan hem känler bilen göýörün 40 ellen madır. Yani şoları adı bildiğimiz kadar almadı. Gati tijenmesek köp saatleri yitirdik. Inni bundan artık neme yitirmediler. Wagtymyzdan yitirmediler. Wagtymyzdan gati bir sarf olanmadylar. Bu zatlara heýdala zatlar olanmady. Özüsümizde de işlemeli. Sağlamyda daş töweregimizde de öwretmeli, görkezmeli. Şu 30 yıl Gati bilen son koy bir ýyly deňeşdirsek mysal üçin 30 ýylla hiç şeyle nemedilmedik zatlar şu bir ýylla nädip şu bunça zat bolly nädip bunça halkyň aňy düşünjesi hakykatdan biziň şu etýän çykyşlanmaz täsir etýär halka. Hakykatdan o adamlar düşünüp başlady nemedip başlady. Şonu gödöňde etin 5 ýyl mundan öň bolsa ýa 10 ýyl mundan öň entek ýurtdan çykylyşyk bolmakka şunýal düşünjelerimiz bolan bolsa şunýal özümizde häzir işleýär häne şu çaýganalary her hepde de girip dört näçe çykyşlar etýär bir zatlar öwrenýär bir zatlar ýazýar podýar bir zatlar düzýär ne şu zatlar has öňre edilen bolsa bu çaka biz gowy ýaşap oturmaly şoň üçin Adar wagtymyzda ne diňe şoňa ünsümede wagtymyzda fokusýarýanmyda şoňa fokusýarýarsak merler şuly işe. Adamlarym şoňa düşünüp el kömeğinem, dil kömeğinem, bil kömeğinem etmeni ana gaýşdy etýän ýene de bar gerek. O vaxtlar yoktu da internet yok. Hemmeler içinde hiç saat bilen nämeden yok. Şu bizim yurdun daşına çıkandan sonra şu internetlerden o yerden bu yerden görüp birbirimizi tapıp öz aramızda gürleşip bir kişi, iki kişi, üç kişi şeydip köpelip şeydip an düşüncemiz nämetti de. Yoksa eğer çıkmadık olsak belki hala hiç saklı olmaz da oturardık hala ağzımızı açıp. Hakika. Oturanmadan beter yurt tozordu. Bu ýagdaýda da durmazdy. Häzir biziň çykyşlanmaz şolary etkiläp otyr. Ştaýda edilýän gürrüňler, geçirilýän, edilýän işler şolary etkiläp otyr. Owa bir ýandan şu gürrüňlerimiz etkiläp otyr da bir tarapdan biz şolara hem bakıp otyryz. Biziň arkamızdan olaryň peýdasyna hem kän pullar gidýär. Sebäp biziň işlem pullarymız galya berdi. O da var. Ne yerde bir peýdan tarapyna düşünün gülhanım. 5 ay eğer biz pul goýbermäli, der ordak halk aç kalıp hemmesi birden ayağa kalkacağına gözüm yeti otur. Gülhan aç kalkacak olmaya. Bir peýdan tarapym bardyr. Bizim şu aýda bolmamız, ne biz şu zatlardan bir habar galardyk aňyrda bolsak. Biz şu zatlardan biz alıp bilgalýäs, öz bildigimizden hem azdakan aňyrdaklara iletýäs. Ine şu bekletli tarapymız. Men ilki aýtýardym bolýan wa hiç diýerdiler. Ine düşüm diýen oklar ine dinläp diň jogap berýärler. Tert. Eýam halk azıcık gözünü açık başladı. Azdakan bir bilgi edindiler. Hemen gorku gitti. Evet. Şu yerdeki her kime söz verelim. Elini anlattım. Neme vatandaşlar tema gatyklyk diye gäwat o pikirler gelýär kellämi. Neme şu wadyny bir ýyldan geçdi. Şu watana elimiz almaly, şu töweşimiz. Diýje bolýan adam gaty gowy diýär. Gaty çalt diýip günne diýär. Onuň öýdüm şeýle analiz edýärler. Inni egerde ayda bir sapar 24 sagatçyk Türkmenistanyň içinde YouTube işlän bolsa, şu seslenmezi şolar eşiten bolsa, bu mada bir içinde eýýän hemme zat elime dalyp ýaşa bermelilik.
Ine şunu aýtjak bolýan. Şu yapyk gapyň bärsinde şeýle o işler edilýär. Hemmeňizde de minnetdar watandaşlar, hemmeňizde de köp sag bolun. Ýöneşi YouTube içinde 24 saat ayda bir sapar işler bolsa biz eýýäm aňarda bolardyk hemmämiz. Bollu sag bolun aýtjaklarym bolun. Doğru aýtýan gatçalt tekünne ýaşawat. Bulam wagty nemeli ulanýan adamlaryň sanynyň köpelýänine meňdeýär bir tarapdan. Şoň üçin başga neme ýok bolsa şu taýda jemläýinmi? Başga gurulma geçip bilerse. Sesin gitti de bilirsen. Eşdelýär şu wagt. Ha, indi gelýär. Şu taýda diýen jemläýligini demek onsoň öz başda gurulma geçelim. Şu aýtjaklarym şulardan ibaratdy. Dogry nemeni saýlabalar diýip umyt etýän watandaşlarym dogry ýoly. Köp sag bolun.